Harvard Üniversitesinden $400.000 stipendiýa kazanmak isleýäňizmi? Ine bir türkmen olanymyz Harvard Üniversitesinden stipendiýa kazanyp bakalavr derejesi üçin Harvard Üniversitesine yerleşdi. Şo bolan bilen ine şun Atowatan TV YouTube kanaly üçin ýürite söhbetleşik gurnadyk. Makul hyzmat terjime merkeziniň sponsorlugyna kurulan söhbetleşigi ertini hep basa Atowatan TV YouTube kanalymyza yerleşdirer. Ýöne şu videony tomoşa eden adaýyňyzda ine türkmen olanlarymyzyň gıýlamyzyň hem pulum ýok diýip oturmany, ine özlerini ýaşlygyndan eýen 9-njy klasdan taýýarlap Harvard Üniversitesine yerleşip bilýänini görersiňiz, özüňiz hem şaýat bolarsyňyz. Biz şo oglanymyzy gutlamak bilen esas maksadymyz ine şo oglanymyz bilen hem türkmen ýaşlaryna motivasiýa bermek üçin ýürite şoýupleşigi gurnadyk. Sag bolsun, olam söhbetleşik semizi kabul etdi. Şo söhbetleşikde Harvard okumak üçin eýem 9-njy klasdan başlap taýýanlyk görüp başlamaň zerurdyny görýärsiňiz. Ene taňyz baý bolman biler, puluňyz bolmanan biler. Elbetde bular wajyp zatlar. Ýöne esas ahlas, umyt. Ýadyňyzda düşen bolsa, makul sözüňem ýylyň sözi ahlas we umyt sözlerini taýlap aldy. Şonuň üçin hem sizem Harvard ýarak ýerde okumak isleýänler üçin özüňizde umyt bar bolsa, şo umydy durmuşa geçirmek üçin hem sizde ahlas bar bolsa, üstüne de akıllı zähmet çekýän bolsaňyz, siz hem şeýle dünýä derejesindäki üniversitetlerine öz hem bir köpek çykdy jetmäni okap bilersiňiz. Ine şonuň üçin hem şo videony tomoşa ediň, siz üçin hem uly motivasiýa bolar. Häzirçe hoş, sag bolun.